Türkiýede ýaşaýan türkmen raýatlary bu ýurtda galmak üçin zerur resmi namalary taýýarlamakda täze kynçylyklary bilen ýüz-ýüz boldular. Ýaşaýyş ruhsaty üçin talap edilen kagylaryň sanawyna olaryň resmi hataby duran ýerinde ýaşaýanlygyny subut edýän resmi namalar goşuldy. Bu aralykda puly bolman zerur dokumentlary garz görnüşinde taýýarlamak üçin mümkinçilik gözleýänleriň sany hem köpelýär. Bu arada Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Safiýe Sultanowa Stamboldan maglumat berýär. Migrasiýa talaplaryna laýyklykda Türkiýede wagtlaýyn ýaşaýyş ruhsatyny sorap ýüz tutýan daşary ýurtlulary beýleki dokumentlaryň arasynda resmi hata alynan jaýlarynda kommunal tölegleri töleýänligi hakynda kwitansiýany görkezmeli. Bu elektrik togy, gaz ýa-da suw üçin hasap fakturasy bolup bilýär. Ýaşaýyş ruhsaty daşary ýurtlularyň Türkiýede kanuny esasda galmagy üçin gerek bolýar. Ýaşamak üçin ruhsat berilen möhlet her bir aýratyn ýagdaýda migrasiýa gullugy tarapyndan kesgitlenýär. Köplenç türkmenistanlary berilen ruhsatyň möhleti 3 aýdan 6 aýa çenli bolýar. Dip Azatlyk radiosynyň Stamboldaky habarçysy Safiýe Sultanowa şeýle dowam etdirýär. Ýaşaýyş ruhsatyny almak üçin migrasiýa gullugyna tapşyrylmaly dokumentlaryň bukçasyna pasport öňkü ýaşaýyş ruhsatynyň göçürmesi, lukmançylyk ýaşlandyrýyş şahadatnamasy we suratlar gerýär. Indi bu tanawa kommunal tölegleri barada kwitansiýa hem goşuldy. Bu talabyň güýje geren täkik wagtyny anyklap bolmady, emma türkmenistanly migrantlaryň ençemeti bu talap barada ýylyň başynda haçanda Türkiýede galmak üçin ruhsatnamasynyň möhletini uzaltmak üçin täze dokumentlary toplap başlanda bilip galypdyr. Bu talap türkmenistanlaryň ençemetiniň ýaşaýyş ruhsatyny almak işini kynlaşdyrdy. Sebäbi olaryň köpüsi hata alynan jaýlarynda ýaşamaýar, olar propiska edilmek we zerur kagyzlary taýýarlamak üçin köplenç araçylaryň hyzmatlaryndan peýdalanýar diýip habarçymyz Safiýe Sultanowa belliýär. Onun sözlerine göre resmi namalary ýygnamak hyzmatlaryny öpçün edýän araçy şirketleriň berýän kömeginiň bahasy hem gymmatlyar. Bahalar agentlikleriň narhlaryna göre tapawutlanýar. Oduldurly agentliklerde dokument bukçasyny taýýarlamak üçin soralýan baha 2,5 müň liradan 5 müň lira çenlidi. Saglyk ýaşlandyryş şahadatnamasynyň bahasy hem ýokurlandy. Şeýlelikde 2022-nji ýylyň başynda 1200 lira duran ýaşlandyryş şahadatnamasy indi 1650 lira çenli gymmatlapdyr. Onuň bahasy hem tapawutlanýar we kompaniýalaryň öz narhlaryna hem ýaşlandyryş hyzmatlarynyň sanawyna bagly bolýar. Adamyň ýaşy hem ýaşlandyryş hyzmatlarynyň bahasyna täsir edýär. Täze düzgünler ykdysady çökkünlülük we Türkiýedäki görülip eşidilmedik inflasiýanyň fonunda iş tapmak problemasy bilen ýüz-ýüz bolýan türkmen migrantlarynyň ýaşaýan agyr şertlerini hasam kynlaşdyrýar. Soňky döwürde türkmenistanlaryň Türkiýede galmak üçin zerur dokumentlaryny düzeltmek maksatly çykdyjylaryny töläp bilmän garzyna taýýarlamak haýyşy bilen araçy guramalara köp ýüz tutýarlar. Bu arada azatlygy araçy hyzmatlaryny öpçün edýän şirketleriň işgärleri gurrun berdiler. Şol burakdyň özünde de zerur kagyzlary ýygnamak üçin edilýän çykdyjylar hem tagallalar ýaşaýyş ruhsatynyň berilmegini kepillendirmeýär. Habarçymyz Safiýe Sultanowanyň bellemegine görä migrasiýa gullugy zerur resmi namalaryň ählisiniň bardygyna garamazdan türkmen raýatlaryna ýaşaýyş ruhsatyny bermän bilýär. Ret edilen ýagdaýynda köplenç düşündürüş berilmeýär. Ýaşaýyş ruhsaty berilmedik halatynda resmi namalary ýygnamak üçin sarp edilen puluň öwedi hem de bolmaýar.